Hormatly yurttaşlar, ýene de bir böyle ýoluň suratını alýan Norwegiýada aýdysym ýaly ene bilen o her owalaryň arasyndaky asfalt ýol şular ýaly. Ene her owaň arasynda däle her bir golly, her bir emede ýanky derede gurulýan hany köpürler bar, öňümizde bar bene. Hemme zady öpçün bärde bizde bolsa hany batga batyp ýatyr bütün Türkmenistan. Bärde bolsa ene hiç bir iyisi owa diýiller, kowaň arasynda hersinde bolsa bir 20-30 tane öýlü bar. Ene bular üçin gurulýan köpürler her aýlawda, her derede ene. Seredin öldü. Ene asfalt, köprü, görwak näçe million durýar ýöne halk üçin, adamlar üçin, döwlet adam üçindir diýilen, ene ýurtda şular ýaly ýaşaýyş bar. Ene köpürleri. Bizde bolsa şu Çarjow köprüsini 20 ýyllap gurdular, Ukrainalara gurdurdular, olaryň bilmedim näil terde gurup getdi. Ene şu deňiziň garasy bilen aýlaw wurt ýollar gidip barýar. Teredin ýoluň asfaltyň bir çyzyk atan ýeri barmy? Ene maşyn gidip barýarda. Bir ýerinde şuň bir döwük ýenjik çukur görýäňizmi? Ýok. Ýa-da adam gelip kaptalyna durup deňizle ýani tak geljek bolsa deňizden balyk tutýarlar. Ene ene teredin ene ýoluň ugrundan 2 sany jaý. Şu ýoksa köprüň başy ýerden gurup bilýärler. Ýöne ene şu taýdaky ýaşap oturarlar, kaptalynyň ýol geçdi şularyň maşynalar dursun diýip. Ene şu taýda bolsa bir 3 ýa 4 hojalyk bar. Başga zat ýok. Ene ýenem ýol aňyrlygyna gitdi. Ene şu hojalyklar stadan gelip çyk balyk tutýarlar. Han ene stada görnüp duranlar. Ene balyklar, gaýyklary dur hemmezikler. Ene hana dağlar ile men golara gidip görkezey nahil tabigatynyň bardygyny hana görýän dağlyň tepesiniň gary. Ene tabigat ene Norwegiýa görjek diýdiň. Ene ýoly şu dağın daşyny ýaryp kesip bölüp ene insanlar üçin ýasalan ýollar. Ene bu taýda bir hojalyk, 2 hojalyk. Ene adamlar şey diýip ýaşap ýörler. Ene geçip barýar görkezýän emma çykladyny. Ene bir hojalyk. Bolýan men şu taýda durýan soň ýene gerek bolsa beýle kerlerden meni surata düşürýän. Ýöne men diýjek bolýan zatym näme üçin Norwegiýada halk üçin, ilat üçin, millet üçin, her bir ýaşaýyşy üçin şular ýaly ýollar bar. Emma biziň hawa ene 52 trilýonlyk döwletimizde ya ağzın olur gürleşi ýaly Gurban Guly 4-nji orunda duran gaz boýunça Türkmenistanly ene batga durşun. Ene şular ýaly ýagdy. Sağ olun, ýene bir ýerlerde dowam etdirin. Hormatly ýurtdaşlar, ene şu taýda näzir ýene bir zat görkezmekçi ene Norwegiýa, ene şu teredin hana dağlar, ene dağın ortasyndan göwsüni ýaryp tunel ýasap geçelge dipdirlerdi. Ozal bardy, şu dağın üstü bilen gidýän ýol. Şu taýda 5 ýyldan 10 ýyldan bir maşyn uçupdan uçýa bir adam helak bolýar diýip ene şu 3 kilometr 300 metrlik ene şu taýdan gurulan tunel bar. Teredin ene döwlet adam üçin diýilen döwletde ene adamlar üçin şolaň saglygy ýa howpsuzlygy üçin gurulýan zatlara ene gözde şaýat bolup tamaşa edin. Ene şu tunelin uzunlygy 3 kilometr 300 metr. Şunu men krediýän 2 ýyllamy şular ýaly gazyp ýasap meni ýanky herekete girdilerdi. Ozal şu dağın üstünden geçýärdi şu ýol. Ene şoň gurulanyna men aýdyn size 5-6 ýyl boldy şu tunelin gurulanyna. Norwegiýada dürli tuneller bar. 20 metrlik tunelim var, 100 metrligim var, 1 kilometrligim var, 2 kilometrligim, ene 3 kilometr, 300 metr, 5,5 kilometrlik tunelim sürüp gördüm şu taýda Norwegiýada. Deňiziň aşagyndan geçýän tunel bar. Şu suwuň aşagyndan adamlar köselmesin diýip. Garadyny ene hakyky döwlet ne adam üçin döredilen döwlet. Ya gurulan döwlet. Ondan
Floryal tünelin şu tapar eden siyahatımda 50 olayın 45-50 aralığındaki tüneli geçtim de 3-4 günün devamında. Yine seyredin yolları nahil. Hey bir zat deyip bormuş yollardır. Ne hapa var, ne hupa var, ne bir eme var, adamı bir alada koyacak. Yoksa ana gördünüz ya dağın karını zaten. Hazır ağır geçecekti. Geçtim onun görürsünüz diye neden. Yine gidip oturuyorsa 3 kilometre, 300 metrelik yine dağın eteğini, depemizi gör bak 3-4 kilometrelik dağ yatıyor şu tüneli. Yine teknikası var millet, bilimi var millet, tecrübesi var millet, pulu var millet, devlet yine şular yani öz halk için şulatları koruyor. Ondan ben şu kaharımı eleyanda şu gördüm de onun şu o yigitlerini koyuptur haber kanallarına. Mar vilayetinin aydaylı bir Levap vilayetinin etraflarının, ovalarının, yollarının labigini. Ay sonra altın daha soğudum sonra yine aydadır akalım o vilayetin aydı yani. Balkanım yoğrulup yatır ahli yolları. O nire gidiyor bu pullar? Yine şu devlet Norvegiya o zaman bir naçaylık nıhtap aydıp verdim. Şu devlet dine nebit bilen bayan devlet. Dine nebit fikredin. Bizde nebittenin başına ne? Gaz var, onun masa diyene olursa yerisi baylıklığımız var. Nire gidiyor bunlar? Hanımının hesabatı yoktur, görmersiniz. Emma dine yani şu nebit bilen oğlum 50. yıllardan son son nebiti taptılar. Yine şu Norvegiya devleti yine çıktı kana so yemeden tünneller. Katı taygansak son için ben yuvasık bilen duruyan da ol anırsı uçup 100 metre çoğunluk mu? Allah'ım bilsin neyse gittiğin ondan o taydan seni gözler tapay mesela özüm çıksa kalıdan yok. O değil kalsın. Yine ben size sonayda inliydim. Yine seyredin yine yollarının edip kuruluşunu. Hemmecik zat var. Hemmecik zat antan için. Yine beyikten beyik dağlar. Yine yolları. Yine kardır, sıyırdır, yönü sonuna da sulan yolu. Hemmecik zat adam için kurulan ya yasalan. Norvegia'da ben fikir ediyen bir neçe yüz tünel var. Şu yankı geçsin mi yani. Ben son kış ol 20 yılın devamında gelip başladım başta. Şu devirde ben bir 120'den uğrap tünelini gördüm. Onun başka neseti var. Vatikan. Yine yol meselesinde yine şeyle. Bizde olsa kurdurdular, kurdu yasu Aşgabat'tan ama çarşı uçelli. Yine yankı bir her tarafına 3 palasalı yol kuruluyor. Hani pulunu Alexander Dadayev on yema bir Kurban Gül'ün doğması yankı bir Kuşkelle Serdar bilen paylaştırır olsa da yemek de bilse de premier. Hani ne? Yok sudatlar. Bu devletlerde bolsa var. Yine aidiyatsa ne için aslında şu Türkmenistan'ın grazdarları olup veya yurttaşları olup ne için dünyada o ağzını doldurup gurlavoti parlap hani Türkiye'ye gelip halkın ecir çekip oturan yurdunu gelip ağzını doldurup parlaya yine biz gaz boyunca 4. yerdedir. Sen insan hukukları boyunca insan kıyırıyla oturuyorsun. Ne için adamlar sıratları yol veriyor, ne için dımı oturuyorsunuz. Yine ben size ayttım, görközüm, yine şu yerlerim, yine aylarım size görközüm otayım. Yine şu Norvegiya soğuk, buğuluk, dağlık yurt seyredin. Sonra da hemmeciklarda öpsün. Ne için böyle? Şunun alayan aylığı, mesela $3,000'dan yukarıymış. $3,000'dan aşağı aylık alayan adam yok Norvegia'da. 4.000, 5.000, 6.000, 7.000 o nevit bu iskalarını isteyelim. O 15.000'dan denizde yankı bir balık tutuyorlar. 10.000, $15.000 alıyorlar aynı. Yani adam için bizdeki şu çekilen Karazakmet şulonkudan yengil değil. Yani bizdeki aylık seyredip görün yurdun içinde $50, yurdun daşında dene $500 için giyeceğin günü dedi bir işlemeli. O ne için böyle öyle, ne için Türkmen halkı kösenip ötmeli bir 5 günlük dünyada.
Näme üçin şu depamizde şanykda oturan haramdada tohum metrgap etjegin edip ýaşa, emma biz bolsa türkmenler ejir çekip ýaşap ölüp gitmeli. Durşuna bu zine dağdan sallanıp duranlar edin. Şu devletlerde şular ýaly ýollar, şular ýaly düzgün tertip bar. Şu man men ýolda durup jaň etsem 10 minutdan eýap şutak vertolyodum gelýär, ýani tiz kömegem gelýär, ýol gullugam gelip alyp gidýärler maşynam menem hemme gady. Men aýdyp berdim, öwran size. Şu devletde diňe nebitden almayan pul ya gelecekki nesillere bolsun diýip goýulyp aýrylyp goýulan pul, hazinadaky pul 1 trilyon 300 milyardan geçýär. Şeňizmi? O bir ummatsız zat. Buňam halky Türkmenistanyňkydan kendi 4 milyon ýarym halky var. Bizde ondan az. Bizim 3 milyonu da ýeterli. Ýöne näme üçin? Şu döwletde adamlar adam şekilli ýaşaýar. Bizde orada kösenip geçýär, ulgurnak derejesinde. Şu sonra özüňize berin. Orada näme üçin biz şu soňky 32 ýyl şu zatlary çydap gezip ber. Muň sonra jogapken, onu mene ýuwaş tapar. Ýöne siz her biriňiz özüňiz gözläp, näme üçin biz şu durmuşda ýaşaýar? Näme üçin biz çağalymyzy, öýümüzi, maşgalamyzy taşlap ýurduň daşyny gün gözeran görmeli. Onuň pary berip çykmaly. Hemmeňizden pasport. Men siz ýaly bir türkmen, Ýewropada ýaşap ber. Şu Ýewropa 28 döwletine asla hiç bir pasportsuz girmeli. Norvegiýa Ýewrosoýuza girenaga, şonu da sen familýaň sorayan adam ýok. Ya sen terhetde saklap soruk edýän adam ýok. Eger barlaýsa da şu barlyk işleri var, onu teredi, ha sen şu beýsen, nämesi grajdanin bar geçme. Sen urs odalmaly, wiza düzeltmeli. Ayho, ýurtdaşlar bular ýaly kesel ýok Ýewropada. Pasport çalışyp bolsam bar polisiýa aýdýan, ýarym ýyldan pasportum möhlet oturýar, maňa gerek diýse. Maňa şonuň 10 güniň içinde öýüme geler ýaly edýärler. Yok bolmasa da bar polisiýa kol çekyp alyp gaýtman şonu. Bar töleýäniňem $50. 5 ýyllap ondan şu pasport ullary berme. Biz ne güne düşdük ýurtdaşlar? Siz aýdýanyz da näme üçin şu bagryny ýakyp gürleýän şular ýaly. Men şu zatlary görüm sen janym ýany. Näme üçin bu milletler adam şekilli ýaşaýar? Biziň halkymyz golgornak derejesinde ýaşamaly 20-nji asyrda. Sonra ustaýdy ýurtdaşlar. Şonay daýyn diýdim size. Bolýa onu ýolly gurrunam. Geldik jemine soň ýene de belki aýtjak zatdan baýda şo bilen şu syýahatym jemler. Sag oturuň hemmeňiň öňünde sag. Salam hormatly ýurtdoşlar. Bu diňjalşa geldim. Bärik şol Norvegiýa. Ona aýdýar, näçe gedek Norvegiýanyň durmuşy barada, halky barada, ýaşaýşy barada. Kemine bilen gurrun etdik. Soňky gezek aýtdym onda da şol 1 trilyon 300 milyar dolar şular gelecekki nesillerine nebedin giýdejisinden aýryp goýupdyrlar. Men size ýuwaşlyk bilen görkezäň şu taýlarda näme bar, näme ýok. Ondan seredin Norvegiýada halk nähili ýaşaýar, pensionerliň durmuşy nähili. Men Şweýsiýanyň pensionerine Norvegiýa geldim diýjalma. Iň bir gözel ýerleriniň biri men häzir ekrany öwreýin beýle. Seredin. Şu ýere Norvegiýanyň iň bir turistden gelýän ýeri Saltströmen diýerler. Saltströmen diýmek duýly akym diýmek. Hal köprüň görýärmi şol? Şular ýaly her bir ýemede geçelgede şu ýaly köprü bar Norvegiýada. Her bir müňlerçe köprü bar. Gurup bilipdirler adamlar üçin. Seredin. Şol köprüň üstüne men kolera galjak bolup görem. Adamlar görürsin, şolar gelip turistler şu ýokardan seredýärler şu akyma. Bu akym näme akymy? Onuň düşünüp aýdyp beri. Şu sumal Atlantika okeanynyň şu akym bärik gelýär. Şu dağlaryň, dereleň arasy bilen şeýle gelip, aýlanyp dursun. Gaty batly, aýlanyp ýaýrak gidýär. Aňyrlaryny görýärmi? Dursuny da dere, şu dere, bizde dere diýse, bular dereleriniň arasy suw bilen doly. Okeanyň suw gelýär. Dolýar staýtyň içini. 8 sagatlap suw girýär, okeanyň şu girýän suwuň möçberi
milyon kubometr katı ulu. Bir görüp oturup suwunyň aşağı belki 100 metr, 150 metr çuňlukda. O iğnem aňyrlygyna seretse, indi şo aňyrly tarapyn ölçäp alsak 1 kilometre golay bar da aralygy. Ýöne o tarapdan ana şol köprü tarapdan aňyrdan okeandan geli, Atlantikadan şu suw. So giriş suwu var, soň iýdine gaýtgyn suwu var. Şuma giriş suwu gelip durdy. Seradyn näde suwuň aýlanyp durşun ene. Gaty güýçlükde tabigatyň zorlugy şu. Ene men size şu ýerni alyp görkedeýin diýdim. Men şol garşylykdaky jaýlarda turistler gelip ýaşaýarlar. Ene balyk tutýarlar, diň jalýarlar, gämini alyp syýahat edýärler. Ana ene şular ýalyny daglar, tokoýlar, ene millet gaty arkaýynçylyk hiç bir zat ýok. Maşynyň açyp goýup gitseňem içine girjek adam ýok, ýaştaýda. Ýanky zatlaryň goýup gitseňem gelip şonu aljak bolup adam, owurlajak bolup duran adam bu ýerlerde ýok. Ana daň dibinde de jaýlar bar görnýän bolsa görýär. Ene şeýle ýaşaýar Norwegiýan halky. Derelerde, dereleň gyralaryny suwuň kenaryna. Galan ýerim tokoy bilen jeňel. Ene de suw. İçi dolu balyk näýilse gerek bolsa bar. Ene onuň bir gün düşüren size uğradan. Bolýan sagatyň iýdim dowam eder. Ene hormatly ýurtdaşlar, ene Norwegiýadan ýene bir parça ýa bir görnüş. Ene deňizde tutan balyklamy. Ene okeanny türlü balyklar bar. Ene şolaň bir görnüşini şu mahar tutup gelip ene häzir şolary kesişdirip, bölüşdirip, paketlere salyp, soň ene doňdurmaly, soň ýakadar. Soň näçe wagt ýeme boljak çagylar, aktyklary, çoğluklary. Men şu näme üçin size gorkadýan ýurtdaşlar. Sebäp ene seredin ilk başta Norwegiýan ýagdaýyny aýdyp berer. Ene şu mahal ýöne diňe şu Norwegiýany görmek üçin, şu syýahat üçin öýdün gelýän bolsaň, diýmek Norwegiýadan adam başyna 10 kilo balyk çykarmagy hakyň bar. Şwetsiýa meselem. Indi biz şu marşdaýda men aktygym, onun aktygymyň adamsy, olaňam 3 tane çagasy bar, 3 aýlyk bäbegine çelli. Indi biz hem 6 adam bolýar. Diýmek, biz 60 kilo ştaýdan balyk akıtma hakymyz bar. Şoň üçin görüp durşuňyz ýaly balyklaryň kellesi ýokdur. Häzirem file etmäkam, şu böleklemäkam, guyruklaryny aýryp zyňaryn. Şu marştaýda bir aýdaýyl näçe 34 kilo balyk bar, umumy, ine şulaň sany çekip gördük. Ene guyruklaryny aýyrsaň 30 kilo balyk boljak. Diýmek, ýene de şunça balyk tutmagy biziň hakymyz bar. Şondan köp akıtmagy bizde hak ýok, ýa hukuk ýok. Ene bu döwletiň kanuny şeýle. Yok, eger de men ýörüýte balyk tutmak üçin gelen bolsam, olam balyk tutulýan ýörüýte kempingler bar, ýa lagerler diýip aýdýar, ýa diňjal şöýler diýip aýdýar. Ene şo taýda durýan bolsam, şo taýdyň peçatly kagyzy bar bolsa, plan adam geldi. Bizde bir gün ýa 2 gün ýaşat diýen peçatly kagyz berýärdi, puluny tölense. Oňa şo kagyz bilen ýygyňy gaýdanda, meselem adam maşyna eýem, onlarla 20 kilo balyk akıtmagy senin hak ve hukuk var. Şondan köpler. Ene Norwegiýan kanuny şeýle. Hana deňiz, şu taýda näçe ýiten öýdün ki, emma ýurduňa akıtjak bolsaň, ene men şu mahal adam maşyna 10 kilo akıtmagy men hak hukuk var, ondan köp ýok. Ene birinciden Norwegiýan kanuny düşündirip aýdýan. Ene ikinciden Türkmenistana dolanyp gelmekçi bolýan. Biz ene Kaspy deňizi 5 döwletiň arasyndaky umumy deňiz. So taýdan iň uly girde zalýan ýa hödýürün görýän ýa keypin çekýän, ene Orsiýet bir, ikinciden hem Eýran. Ondan soň nähe bir Türkmenistany, ne de Azerbaýjany, ne de Gazagystany, şol agyz doldurup gürlerlik balyk kwotasy ýok. Şeňilmi? Ondan soň ene biziň kenarya kamydy, ýani Türkmen kenaryna Kaspy deňden balygyň iň semräp ulup, soň isbil taşlamagy
Astrahan'a ya Volga deryasına Orset tarafına giden möhletine çelli bizde bolýar. Emma bu balygy İran tutya isledigiçe emma Türkmen ursat yok. Türkmen balıkçılar mesela aydal Esengulçular, Çelekençiler, sağ adamçılar, Karaboğazdakiler, kara şu bütün kenardaki ahli yaşayan milleti ağlasan hiçbirisine şuları yağlı edip men tutuşum yağlı şuları ursat yok. Men açık kanunun esasını Sovet grajdaniyini gelip Norvegiýada şu zatlar tutup bilýär. Emma Türkmenistan'ı öz olun ağlayan dilini aýtmana öz yurttaşlaryny şu balıklar tutmaga urawa görülenär. Ol diňe bekre balyk däl, o Kaspy deňdiňde onlarça türlü balyk bar. Ýöne näme üçin adamlar şonu tutýar? Bir zatlar iýmele. Deňdiň arasynda ýaşaýan halkdy o taýda mal, gara, olur ýal zat ýok, o tösenak gidip ýatan düzlük meýdan. Diýmek şu balygy daňylygy şular ýa deňizden alınmaly zatlar. Munam näme diýerler? Ogurluk ýoly bilen tutýarlar. Ya da para peşkeş verip tutýarlar, ondan gazananyny, bedenini ýetenek. Aýnemenne, ene şu taýda şu 3 aýlyk çağa şöyle şu taýda normasy bar. Ene şu mahar 30 kiloň arasy alýan, ýene de 30 kiloň 60 kilo balygy sen näçe iýma ýetsek bir masala. Ene pikirlenip görün. Men näsede şonu düşünýän diýdim. Näme üçin biziň döwletimizde, biziň milletimizde, biziň ýurdumyzda şular ýalda halkymyza urawa görülenär. Onum kim urawa görülenär? Ene jenayetkar topar. Gurbanguly, oň ogly, oň ýegelleri, oň tohumy we şular goraýarlar. Olar istedigiçe şu balyklar tutup milýärler, iýip milýärler, galanam ýurduň daşyna çykar satýarlar. İşbiline çeldi. Bekre balyň işbiliniň bir kilesi $10,000. Esas $10,000 gazanmak üçin näçe ay ýa ýyl işleýäňiz Türkiýede? Olar bolsa tonolap şu işbili satyp otýarlar. Egerde Esengulçular ýa-da Çelekennäki ýaşaýan millet şu balygy tutup soň işbilini alýan bolsa olar köş gururdylar derýän deňdiň kenaryna. Emma o taýda içmäge agyz suwum ýok. Asfaltym ýok, o taýda şol görkezýärler, tejenne, marada, kerkide ýa ýene bir ýerde läbik bolup ýatan ýollar. Gyzyletrekden Esengullan Aňryk Nebit dagy çykylýança ýol läbikden emmeter, asfaltym ýok, hiç adam ýok, her bir adam ýok tapan ýoly bilen şu tarapy gurýar. Şoň üçin diýjek bolýan zatym Ine şol döwlet adam üçin diýip ýaşalýan döwletleň biri ine Norwegiýa. Ine siziň öňüňizde suwutnama, ine tutan balyklarymyz. Ödem göl ýaly, bal ýaly şeýle gymmat bahaly balyklar. Al iyi, saňa hiç kim gadagançylyk girden ak, sen daşary ýurtly diýip saňa gadagançylyk girden aklar. Bizde bolsa öz ýurdunyň grajdaniyny urawa görülenär. Norwegiýalar şu balygy näçe tutsa haky bar. Şeň bir ton alsyn, ýarym ton alsyn haky bar. Ýöne bu balyklaryň tutmaly möhleti bar, tutmasız möhleti bar, ýa gadagançylyk girden. Bollugy tordy. Galyn wagt mümkin. Ene onsoň şu zatlary görüp, şu zatlary bilip, şu zatlardan peýdalanyp, onuň öz ýurdumyzda bolýan zatlary göz getirip men hiç bir zady düşünüp bilemek ýa-da kabul edip bilemek, bu beýle de bir öz halkyna garşy bir jenayet bar eken. Näme üçin diýen soragy mende jogap ýok. Ýöne şu zatlary hökmen bolmaly diýip pikir edýän. Häzir nädip bolsa täze Türkmenistany guramyzda islenlik adam gelip şu Kaspy deňdiňde Türkmenistanyň islenlik ýurtdaşy gelip balyk tutup biler. İş biline alyp biler. Ýöne kada kanun bar, haçan tutmaly, näçe tutmaly, ona tölemeli pulu barmy, ýokmy, onu soň ol çözüler. Ýöne beýtirip umumy gadagançylyk girdip, özlere hana iýjegini, işjegini halkdan soraman edip ýokalar. Halkyny açyk edip saklap durlar deňden kenaryna. O nähili bolýar. Şu mahal şu taýak gelip men Norwegiýalara Türkmenistanyny şular ýaly ýagdaý bar diýsem, geň alýarlar. Hiç kim ina nasy gelenak ýurtdaşlar. Näme üçin diýe beýle diýe. Hana bir tutup ýörse diýe. Gemelerim bar, gaýyklarym bar, ay hemme zady ýeterlik. Ýöne
Berde kanun işli. Bizde bolsa kanun işlenir. Kanun işlemezsen hökümet yok, devlet yok diýip son çynaýdy. Ene size balyk baradaky, ene şu Reýsa diýip aýtmaýyn. Reportajym şeýle. Ene görüň, ene öňüňizde dur. Ene ştaýda tutulýan balyklar. Arkaýyn, ene men daşary ýurtda gelip Norwegiýada balyk tutýan. Biz öz sol devletin eýesi bolup, sol toprağın eýesi bolup, biz ne so taýda ne balygyny tutup bilýär, ne neftirini, ne gazyny peýda görüp bilýär. Şu ýaly ne Amy derýada da ýagdaý şeýle. Halka sol derýadan tutanyny özüne nesip etdiren aklara. Gelip dur bize habar. Bolýa kardeşler, ýurtdaşlar, sag oturun. Belki ýenem dowam bor, ene Norwegiýa barada. Hemmejin çatıştırıp bir beýdi edip sizi dikkatinize ýetirir. Sag bolun, sag oturun. Hemmeňiziň öňünde sag. Ne yan bir şu beýse değil mi? Norwegiýa bu tordy. Neşeler ýaly. Yana da bir gyzyklyrak geri bolsa onuň suraty düşürerdi. Ýöne görüň, näil bu ýurtda näil ýaşaýyş bar. Ene hemmeden de adam üçin. Ana o oýlarda köller bar. Şu köllüň içinde de balyk bar. Gyzyl balyklar. Ya, ene. Habar tutup, ene. Durun ahar tagam düşerden bolýar. Erler o dağın üstüne özlerine dağ çocuk kurup durlar, ana o taýda. Görem, ýaşap görem. Kan olur ýazat ýolu. Hemmejin suraty düşürmäge mümkinçilik bir elim bilen rol saklamaly, bir elim bilen suraty mesele surat düşüp bermeli. Ýolum taýgançygym bolsa hany ýanlaşylar öňümden geçip gitdi, arasalyalar her bir sagatdan ýarym sagatdan şu näçe ýolu 5 santy gar ýagdy gutordy, ýa maşyn el arasalap gitdi. Bu taýda gar ýagyp durdurmaly zat ýa. Yani teredin nahiline tebigaty var. Bu taýda togşanken awaldymagy ondan käkilik bar, ýurtdaşlar. Käkilik bilen bize görýän bir hili, ýani goňur mele şular ýaly görnüşdi da çaga görnüşine dağın ýemesine renkine. Bu taýda appak gardan tapawdy ýok. Gelýän birden pasırdap 3 metr 5 metr öňden uçup gidýär. Mümkinçilik bolsa ne tokoýada da gidem dowrarym suraty düşüp seni yetiren görürsün. Hatı bu şeyle gözel tabiatı var. Şuwetsiyanyň, Norwegiýanyň dağlık galyktır, çöp salamny öwrüp bolýar. Berde ördekler ama guwlar var, balygyň dürli görnüşi. Keyik bar, sugun bar. Adyna zanmalyklar ştaýda, özüne görerek. Bolýany men ştaýda gutarýar, soň ýene bir zatlar tapsan suraty düşüren.